Ýoldaşlar, biziň şu gün şu ýerik ýygnanmagymyzyň sebäpkäri Türkmenistanyň at gazanan bagşysy, talantly ýoldaşymyz Aman Gowşudowyň 50 ýaşynyň dolmagy mynasybetli geçirilýär. Şu senäniň bellenip geçilmeginiň biziň üçinem ýakymlydygyny aýratyn belläp geçesim gelýär. Ýagny, Aman Gowşudow demir ýol işgäri bolsa-da, onuň Türkmenistanyň her bir päk zähmet çekýän adamsynyň waspyny şol elindäki goşa taryň üsti bilen wasp etmekde önjeýli işler edýändigini görýänsiňiz. Ýagny biziňem milli guwanjymyz bolan ahalteke atlarymyzyň adyny arşa çykarmakda, ýagny Kiçidag diýilýän atymyza ýörite Tahyr Aýdogdyýewiň Kiçidag diýen goşgusyny aýdyma geçirip, adymyzy arşa çykardy. Şonuň üçin biz Aman Gowşudowa köp-köp minnetdar. Ýoldaşlar, Mätäji adyndaky kolhozyň kolhozçylarynyň adyndan we kolhoz prawleniýesiniň we hut prawleniýäniň başlygy Aşyr Çüregiň adyndan Aman Gulmämmedowa, Aman Gowşudowa 50 ýaşynyň dolmagy bilen berk jan saglyk, maşgala durmuşynda abraý, agzybirlik, işde uly uly üstünlik arzuw edýäris. Oňa bir sowgat iberdiler, şony häzir gowşurjak men. Sag boluň, sag boluň, döwletiňiz artsyn!